Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Adatlygyň YouTube'daky sahypasyndan siz bilen göne efirde men Ýowşan Annawurban. Biz siz bilen bugun Türkmenistanyň ow hojalyk reformalar hakynda gurrun etmekçi bolýarys. Eýsem Türkmenistanyň ow hojalyk reformalary nämäni aňladýar? Okuwçylarymyzyň biriniň ýazyşy bir ilatyň 70% çemmesiniň çöregli diýmegi aňladýar. Emma Türkmenistanyň 3-nji gezek ow hojalyk reformasy, ýagny ow hojalyk synaglary eglan edilýär. Soňky maglumata görä ow hojalyk reformalary Berdimuhammedowyň ow hojalygynyň işleri bir ýyllap tanqid etmeginiň ýa-da gawat geldi. Ma'lum bolýar Türkmenistanyň azyk gytçylygy dogam edýär. İýim ýetmezçiligi, un gytçylygy, çörek gytçylygy dogam edýär. Bu ýagdaýlar gönünden ow hojalygynyň meseleler bilen bagly. Şoň bilen bir wagtda häkimetler bu meselede esasan ýol başçylary, käýin söylüp işden aýrylýan ýol başçylary günelap geldi. İkinji tarapdan bu meselede günelenýän daýhanlar bolup durýar. Ýagny olaryň gowy işlemezligi bolup durýar. Eger biraz ýa çekilsek, Türkmenistanyň birinji prezidenti Sapar Murat Niýazow hem 90-njy ýyllaryň başynda ow hojalyk reformasyny eglan edipdi. Ýagny öz täze ow siýasatyny eglan edipdi. Şonu metbuatda aýdylmagyna görä bu siýasat ow adamlaryny baýatmaly. Emma bu bolmady. Soň bilen Sapar Murat Niýazow 2006-njy ýylda ýogalmazyndan öň öz ow hojalyk reformalarynyň boş çykanynyň netijesi bolanyny dolýan ýani boýnaldy. Ýöne ol bu meselede häkimler günäledi. Ýagny olaryň bermesiz adamlara yer berenliklerini, yerin hakyky eýesini tapmanlyklaryny aýtdy. Şoň bilen birlikde ow hojalygynyň ýagdaýlar ýene öňküligine galdy. Prezident Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň başynda häkimiýete gelenden soň owa adamlar üçin etmeli ähli zady etjekdigini aýdyp wada berdi. Şoň bilen birlikde de öz reformalaryny eglan etdi. Emma soňky gelip ýeten ýermide seretsek adamlaryň çörek nowatlaryna, iýim nowatlaryna, kepek nowatlaryna duruşuna seretsek, şoň bilen bir wagtda ýurtdaky beýleki ow hojalyk meselelerini mallarçylyga seretsek, Berdimuhammedowyň wada beren bolçulugy hem gelmedi. Inni ençime ýyllap daýhanlar Azatlyk radiýasy bilen söhbetdeşlikde döwletiň satyn alyş narhlarynyň üýtgemän galýanlygyny aýdandan soň türkmen häkimetleri ahyry buğdaýyň, şoň bilen bir wagtda da pagtanyň satyn alyş narhlaryny üýtgenliklerini aýdýarlar. Eýsem bu ýagdaý, bu reforma Türkmenistanyň ow hojalygynyň problemalaryny çözüp bilermi? Azatlyk radiýasy bu mesele boýunça yerli synçylaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Olar öz atlarynyň aýdylmazlygy şerti bilen ýeni reformalaryň kemtir gaýtjakdygyny aýtdylar. Eýsem munyň sebäbi näme? Sebäbi daýhanlaryň aýtmaklaryna görä Türkmenistanyň daýhanlara ygtyýar berilmeýär. Ýokardan plan berilýär. Soňky maglumata görä Türkmenistanyň kärinçilere 70% çemmesi ýerine pagta ýa-da buğday ekenlerinden soň galan 30% çemmesi ýerine başga ekinleri ekmek ruhsat berilýär. Bu näme aňladýar? Türkmenistanyň soňky ýyllarda Berdimuhammedowyň ow hojalyk reformalary esasynda azyk önümleriniň, şol sany pomidor, soğan ýaly önümleriň hem daşary ýurtlardan getirilmegine getirdi şo ýalňyş siýasatlar yerli synçylaryň aýtmaklaryna görä. Bu ýagdaý soňky ýagdaý, ýagny 30% çemmesi ýere başga ekinleriň ekilmegi bazary daşary ýurda garaşlylykdan halas etmek bilen bagly. Emma synçylar şoň bilen bir wagtda tejribeli daýhanlar Türkmenistanyň döwletiň talap edýän buğday, pagta planlaryny doldurmak üçin gowy yer gerekdigini aýdýarlar. Emma gowy yer Türkmenistanyň ýok. Sebäbi ençeme ýyllap pagta ekilen, suw koglan ýerler arryklap gereginçe hasyl bermeýär. Ol ýerlere ençeme ýyllap azap edilmek gerek. Emma Türkmenistany bu häzirki reformalar, häzirki azyk bolçulugy gassagly ýagdaýda gerek. Emma ýene de häkimetler öňkü
erksizlik meselesini, erksizlik siyasetini dowam ettirip daýhanlara plan vermek dowam ettirecekdiklerini aýdýarlar. Daýhanlar plandan artyk önümlerini islen bahalaryndan satyp biler diýerler. Emma daýhanlar şo plany hem doldurup bilmän gelýärler. Şu ýylyň tejribelerinden belli bolýaly, şu wagtçynda Türkmen häkimetleriniň özlerini tasdiklamagyna görä şu neçenli paýtygym dowam etdirýär. Bu daýhanlaryň plany doldurup bilmeýänliklerini görkezýär. Eýsem, hormatly dinleýijiler, bu mesele boýunça siz näme pikir edýärsiňiz? Sebäbi Türkmenistany owuzlyk reformasy diýmek ilatyň 70% çemesiniň çöregi diýmegi aňladýar. Eýsem, häkimetler bu siýasaty dowam etdirmelimi? Daýhanlara erk görmelimi ýa-da bermelimi? Bu arada daýhanlaryň özi, oğul-gyzlar näme pikir edýär? Bu arada biziň Azatlyk radiomynyň döredýän mümkinçiliginden peýdalanyp tesbirler bölüminde öz pikirlerinizi galdyrmaga çagyrýarsyz. Şeýle de eger gepleşigimizi haran bolsaňyz like basmagy, şeýle de ony paýlaşmagy maslahat berýärsiz. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler.